Aý irleýäňä senem. Gowy taplan. Geçýämi? Geçýä gülýän. Nirä gelýäň gandym? Süýşsene how jan dogry gandym. Bilemi ne satyp dursan süýşeňi. Nätdiň-aý Ýer berseň ýere ýesen ýerden çykar edýäň-aý ony. Görýäň o satyp duran. Satyber, satyber. Ýumurtga ber, ýumurtga ber. O sesiň bilen hiç kim bilmeýär saňa. Satmaga zyýan beremok-a, hoja, muňa ak bazar diýýärler-ow. Her kim öz nesibesindäkini alar-da. Gowy taplan. Gülýän. Aý, onnoň hojam. Daşda bolsam bar, ikimiziň gürleşmämiz hyllalla bor. Nämä gerek gygyryp gürleşmek. Şu taýjykda ýuwaşjadan gürleşip satarys. Ýumurtga geliň. Näçä berýäň? Ýumurtga, hä? Ýumurtga näçä berýäň? Ýumurtgamy? Bir ýarym. Seň ýumurtgaň näçeden? 2000. 2000? Ýaman gymmat-laý hojam ýumurtgalaň. Aý görsene o ulakan-a o. Seret seret sen nähili? Näme tapawudy olardan? Meňki türkmen ýumurtga how. Onda ullakan bolan näme bulaň köpüsi palak-a. Häzir bar-a, iki müňden satyp otyrys. Şuny ýarsam bar-a, şu ýumurtgaňdan jüýje çykar hojam. Näme eýse 2000 manat berip towuk aljakmy şuny? Gara bir aýdaýaňa ganda. Maňa hojam şu ýumurtgaň bar-a, bäş ýüzden berseňem aljak gel. Eý, garaş, garaş, garaşsana sen, gandym. Üýşüp gelýäň-ä onda. Bor, bor, bor. Ýumurtga geliň, ýumurtga. Geliň türkmen ýumurtgasy. Eý, ýaman gymmat-ow munyň, men-ä dogrymy aýtýan. Öz ýumurtgaňa jogap bersene, öz, öz towuklyň ýumurtgaňa jogap ber. Şuny bäş ýüzdenem aljak ýa hojam, dogrymy aýtýan. Ýöne men hiç kime aýtman palak diýip. Alsaňam berjek däl sen şuny. Palakdygyny näme bilýäň sen, içini açyp gördüňmi? Daşyndan görüp dur. Berseňem aljak ýa. Ýumurtga geliň ýumurtga. Aý onsoňam bar-a, hojam. Bu ýumurtgalaňda derek bolmalam däldir. Sebäbi seň towuklaňda derek ýok. Goý, biderek gürrüň etmesene meňe. Gatam gören bolýaň-aý dogryňy aýtsam. Seň bar towuklaň inkubatordan çykan-a-how. O pahyrlar jüýjekä bar-a, ne ene mährini görüpdirler, ne ata pendini alypdyrlar. Nirä gelýäň-aý walla gürrüň beren bolup walla. Goýsana ýerine bir goý ýerine. Ýerine goý ýerine goý. Sen şu wagt abyň aýdanynam gaty görýäň hojam. Arada öýüňize bardym. Hawa. Seni sorap. Şony näme üçin bardym-aý hojam men? Hä, tirkiş geldi. 5000 sany ýumurtga gerek diýdi. E, aýdana-da o maňa. Aýtjakdym öýüňde ýok ekenler-ow. Aý, goýsana, sen özüň aljak bolarsyň. Ýok, özüm aljak bolarym-ow, saňa kömek bolsun diýdim. Bardym ony senem ýok. Aý, şoňundan towuk ketegine bir aýlanaýyn diýdim. Hawa. Towuk ketegine. Gördüm ony bar towuklaň bar-a, maňa garşy eňdiler-ä, hojam. Özlerine meňzedendir-le seni. Sen bir towuga meňzeýän ýeriňem bar. Gelibem gözüme seretýärler. Hoja, ynanaý, meň gözüme şeýle bir erbet-erbet seretýärler-ow. Näme? Bilemok, jübime sokup el ýalam aljak boldum, ol ýaňky towuklaň bir zat berer öýdüp üstüme bir topuldylar-ow. Edil ýarym medan gezýän çagajyklar bar-a, ýarym medan gezýän çagajyklar. O bir-birinden öňürti aýtjak bolup ýarym medan dyzyşýandyrlar-a. Dur, men aýtjakda, dur, men aýdaýyn diýip bar-a. Hawa. Edil şo çagalaň bar-da, how. Dur, edil şo wagtam bar-a. Işigiňde bir maşyn gelip durdy. Kim ol? Kimdigini näbileýin-ow. Ýaňky towuklaryň barysy bar-a, şo maşyna garap eňdiler. Barybam maşynyň nomeryna seretýärler. Hakyky maşyndan çykan towuklar dar-ow. Aý, goýsana walla. Haýwandyr da-how, näme ol? Haýwan bolsa haýwana meňzesin-how. Dogrymy aýtýan. Hä. Näme bolýar, näme? Bu näme? Towuk bar-a, towuk. Ine, meň towuklarym-a towukdy. Düşdüň? Hakyky kürt towukdan çykan. Ynan, hoja, men towuk barada kän işledim-de. Towuk kürt bolýar. 22 günden soňam jüýje çykarýar. Onsoňam jüýjeşikleri bar-a, daşyna tirkäp, jüýjelerem edil esgerler ýaly nyzama durup, eneleriň yzyny şeýdip, şeýdip, şeýdip tirkeşip ýörler. Özlerem bir jürkül-jürkül, jürkül-jürkül, jürkül-jürkül jürkülidir. Seň jüýjeleň aýdym aýtýarmy? Ha? Goýsana, näme olaň çepere goşýaňmy sen aýdym aýdar ýaly? Gana biraz aýdaýaň-a gana. Be! Çeper bolmak hökman däl, höwesjeň bolmaly, aýdym aýtmaly. Seň towuklaň haýwanyňam haýwany. Gaty görme. Eý, horazlaň dagy nähili? Eý, horaz bormy olarda? Nämesi bar, nämesi bar? Eý, ýene soranam bolýar. Eý, sesi dagy nähili-ow? Gyryljak. Edil eşagyň gyran ýaly-la gygyçlary. Bir horazyň sesi şol ýaly bolmaly, edil towugyňky ýaly, gyzyňky ýaly bolup dursa bolmaz-a. Horazdyr-da bir ýogynrak gürlemeli, ýogynrak gygyrmaly. Ýogynrak gygyrmak. Näme diýip dursuň? Öý, meň horazymyň sesine bütin towuklar aşyk. Dogrymy aýtýan. Seň horazyňy gördüm, ol eşagyň ýaly. Horazam ondanam hoja gaty görme. Ýüzüňe aýtýan. Men horaz. Men horazym bar näme? Men horazym bar ilki. Ýer çokçulap ýörkä bir zat tapýar ol derrew. Ýa ol bar ara. Hemme towuklar daşyna üýşýär. Ilki tapan zadyny towuklara berýär. A seň horazyň bolsa, eý, horazymam-ow, tapan zadyny towuklardan gizläp iýýär. Hawa. Seň onuň durdugy eşek diýen ýaly boldy. Aý, goýsana. Hä, onuň näme üýtgeşik, meň horazlam, meň horazlam. Seň o horazlaň mahluk. Olar daň şapagy bilen bar-a, agşam şapagyny bilenoklar ahyry. Goýsana walla. Horazdyr-da, how. Sesi bilen näme işiň bar? Bizar boldum men seň gürrüňleriňden. Bizar boldum men seň gürrüňleriňden. Düşdüň dälmi? E, sen gaty görýäň diýip men dogrymy aýtmasam bolmaz-a, hoja. Dogry-da walla. Bulaňam äkit-ow. Üýşäňe. Bulam äkit. Ýumurtga geliň ýumurtga. Türkmen towunyň ýumurtgasy. Gökdepeden gelen.